Ayrılık söýgi, göge uzan, äpet tuğdun kölewesi, soğudano, yalňy ýürek ataşyn, ene ýabyň gökçe suwuna bakanda, mawy gözlüň ýada düşýär bakşyň. Gara akdan, nefislenip dokulun, elime dakypdyň lälem alaja, hemme zatdan seni gorar diýende, bälçik sirep, yılgırıptım salaza. Aydanlarım, doğru gelli edidim, inanmadım, gorar diyen sözüňe, belki de ajallan gorardy seni, ayırıp elimden daksam özüňe. Sağçılığa iýberemde ejemi, eneň ataň size gyýdy ýok diýdiler, ogruýyn duşanmaz bilen soň, satmak üçin ot köýnük geydiler. Tiz wagtdan maksadyna ýetdiler. Ýat oğudan sağçı geldi oňlanyny, gudolar begenip sehet bellese, göýe meniň üçin durmuş soňlanyny. Inede toýguny şatlyk şagalan, geyipdiň libasy altyn söw başly, men bolsa hol çetde ýetim çagadey, elimde ağlaca gözlerim yaşlı. Toy utordy. Hati verdin bir bölük. Yadıpsan iki söz bağışla meni. Ertirgen nancin gitme yerine, asılgı yerinde taptılar seni. Tağudun tutuşuktum iza ettiler. Kakan ol pursodam rova görmedi. Erinin sözünden çıkmayan yeceğin, bağlam deyip gara yeri dırmadı. Kezeven çalışıp ağaç tağıda. Edidim bu maňa wepaň bollumy? Wagtyndan ir gelen bir ehim ajal, inne seniň ol açgarnyň dollumy? Azgary gitmedik madarym garwap, ýatyryn edidim meni ýaksynlar, seniň bilen goňşy edip gömseler, men jürümi ağlajaňy taksynlar.